Türkmen häkimetleri deride saklanan raýatlaryny ýurda ekstradisiýa etdirmäge tinanşýar. Häkimetler Hindistanyň altyn gaçakçylygyna guman edilip saklanan türkmenistanlary ýurda ekstradisiýa etdirmegiň ugruny işleýär. Bu barada Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 26-njy iýulna maglumat berdi. Hindistana saklanan Türkmenistanyň raýatlaryny ýygyna ekstradisiýa etdirmek üçin tinanşylýanlygy barada maglumat bar. Olar altyn gaçakçylygy bilen meşgullanypdy. Bu barada bir näçe ay mundan ozal uly galmagal gopupdy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä altyn gaçakçylygyna guman edilip delide saklanan türkmenistanlar boýunça Hindi häkimetleriniň alyp barýan derňe işleri heniz tamamlanmandyr. Ýatlasak may aýynyň başynda Hindistanyň Indira Gandhi adynaky halkara aeroportunyň gümrük departamentiniň Howa Aňtow birleşigi 19 kilogram gyzyly kontrabanda ýoly bilen geçirmäge synanşmakda aýyplap Türkmenistanyň 28 raýatyny şol sanly 22 denanyny tutsak etdi. The Indian Express neşri özüniň 6-njy maýda beren maglumatyny altyn gaçakçylygyna guman edilýän türkmenistanlaryň tutsak edilendigini we ele salynan gyzylyň 60 million hindi rupiýasyna ýagny ortaça 890 000 Amerikan dollaryna barabardygyny habar beripdi. Resmiýetiň aýtmagyna görä Türk Hava ýollary kompaniýasynyň T-5539 uçuş belgili uçary aeroporta gonanyny Howa Aňtow birleşiginiň agzalary ýolagçylary barlap 23 türkmenistanlyny tutsak edýär. Olaryň geçiren jekmejik barlyklaryndan soňra türkmen raýatlaryna üst-üstüne daklan ýüzüklerden, bileziklerden we zynjyrlardan ibarat gyzylyň üstü açylýar. Olar komissaryň kömekçisi tarapyndan soragy çekildi we olaryň mundan öň hem Deli şäherine gelendiginiň üstü açyldy. Öňkü gezekde olar 7 kilogram çemesi gyzyly kontrabanda ýollar bilen geçirip biznesmeni satypdyrlar diýip neşir tutsak edilen Türkmenistanyň 23 adam soragy çekilýän mahaly gümrük gullugynyň resmiýetlerini Türkmenistanyň Howa ýollary kompaniýasynyň TK-716 uçuş belgili uçoruny ýene-de 5 tane türkmen raýatynyň bir kanun ýollary bilen Deli şäherine gyzyl getirýänligi barada maglumatyň gelip gowşandygyny aýtdy. Maglumata görä şondan soň Howa Aňtow gullugynyň işgärleri bu raýatlary hem saklap olaryň gyzyly bir kanun ýollary bilen geçirmäge tinanşýanlygyny anyklaşdyrýarlar. Hindistana gyzyl gaçakçylygyna saklanan türkmen raýatlary baradaky maglumatlar munyň bilen çäklenmeýär. 31-nji maýda Hindi metbuatyny ýene-de bir türkmenistanly aýalyň Deliniň aeroportuny bir meňdeş aýyplamalary boýunça tutsak edilenligi barada maglumatlar peýda boldy. Şonu Türkmenistanly bir dinan maşgaly bahaty 4 milyon 100 000 hindi rupiýasyna barabar, ýagny takminan 61 000 dollar möçberünäki altyny bir kanun ýollar bilen Hindistanyň çägine saljak bolany tutsak edildi diýip internetde peýda bolan habarlarda Hindistan resmiýetleriň 31-nji maýda çap eden maglumatlaryna esaslanyp habar berilipdi. Güne bildirilýän 43 ýaşly türkmenistanly aýal Istanbuldan Deli'ge gelenini gümrük gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanýar. Belläp geçdik bu bir kanun gyzyl sewdasy bilen baglylykda Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda tutsak edilmegi bilen bagly ilkinji waka däl. Şu ýylyň fevral aýynda Azerbaýjanyň Haqqy Nokat Az neşri Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugynyň gaçak görnüşde Azerbaýjany gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlaryny saklanlygy barada habar beripdi. Türkmen häkimetleri agdalýan hadiseler boýunça resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.